Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Amanov Türkmenneft döwlet konserniň düzümlerini döwrewaplaşdyrmak we işini kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Bellenilşi Ali Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýyklykda Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft kärhanasynyň neft we neft önümleri goýulýan 3-nji gämi durulgusynyň guruluşyk işleri tamamlanyp täze detga ulanmaga dolu taýýar edildi. Şoň bilen baglykda vice-premier döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize hem de Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza Neftga toplumynyň ähli işgärleriniň adyndan hoşallyk bildirip, zanlarynyň sag ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwetli tutumly işleriniň hemise rowaslyklary beslenmegini arzu etdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň neftga pudogyny ösdürmek hem de döwrewaplaşdyrmak boýunça netijeli işleriň alanyp barylýanyny aýtdy hem de täze detganyň işe giridilmeginiň ýurdumyzda öndürilýän uglevodorod seriýetleriniň eksport meselelerini artdyrmagy we olary ýetirli iýermäge mümkinçilik berjekdigini belledi hem de toplumyň dawaraly açylyşyna gönara gatnaşykda sanly ulgam arkaly badalga berdi.